Salam mehriban ildeşler, yine men izzettiladil. Sizleri men Yalqım TV kanalından YouTube'da gözleyiniz. Dostlar, bilişiniz ýaly bu kanalın awalky videosunda aytyp geçendim. Bu kanalda käbir yeri gelende Türkmeni destan hem okap bereriz deyip. Şonuň üçin hem bugünkü programmyzy Türkmeni destan bilen başlap gutarýas. Onda bu programımıza başlamazdan öň sizlerden haýyş etýäs. YouTube'a barıp Yalqım TV yazıp ve bizim kanalımıza ulaşıp o yerde bize subscribe edin ta ki bizim bir azamız bolup bileriniz ýaly. Onda wagtyňyzy köp alman programımıza başlaýarys. Aldanan möjek. Bir bar eken, bir ýok eken, bir ağaç möjek bar eken. Günleriň birinde bu möjek aw gözläp ýörke, bir gyza duş gelýär. Möjek bu gyzyny iýjek bolup, "Ey guzujuk, men ýaş haýwanlary iýmerin" diýip şart edipdim welin 3 günden bäri elime aw düşenok. Indi seni iýmesem boljak däl diýär. Guzujuk, "Aýby ýok möjek aga, seniň ýaly bir uly haýwan ölenden goý men öleýin, saňa guzyň eti süýji bolýar" diýip aýdandyrlar. Ol ören dogrudyr. Ýöne meniň etimi duz bilen burç garyp iýseň has tagamly bolar diýär. Onda möjek şu aýdan sözlerini bir wagtlar bir geçe hem aýdandy. Men onuň sözüne gulak asmadym. Indi men seniň aýdanyňa anandym. Ýöne sen şol aýdan duz bilen burçyňy tapyp ber diýär. Guzujuk, "Duz bilen burç tapyp bererdim welin men şundan öýe gitsem, meni öýde alyp galarlar. İň gowsy men şu ýerde duraýyn, duz bilen burçy seňe özüň tapyp gel" diýär. Möjek, "Bolýar men häzir tapyp gelerim" diýip ylgap gitýär. Möjek giden soň guzujuk hem gaçyp gidenmiş. Bir wagtdan soň möjek gelip görse, guzu ýok diýär. Möjek aldandygyny bilip, "Gördüňä bir guzy, etin iýde sünkün gazy. Näme gerek burç duzy, şorsyrap barýan muwaharman" diýip başyna aşak salyp senkildäp gidiberenmiş. Şol başyna öňünden bir geçi çykanmış. Möjek geçe bakyp, "Men seni ýemäge geldim" diýär. Onda geçi, "Aýby ýok möjek aga. Ýöne sen ören aýjygansyn. Bir meni iýeniň bilen doýmarsyn. Şo depäniň aňyrsynda 2 sany owlajygam otlap ýör. Goý üçimiz hem iýde bir doý" diýär. Möjek, "Han onda ýör gideýli" diýär. "Geçi gidenimiz aýagşy, ýöne ikimiz bile gitsek, olar seni görüp gaçarlar. Sen bu ýerde dur, özüm olar alyp geleýin" diýär. Möjek hem muňa ananýar. Geçi bolsa depäniň üstünden aňryk aşyp, oba tarap gaçýar. Möjek geçe şunça garaşsa da ondan habar bolmaýar. Bir neçe wagtdan soň möjek aldandygyny bilip, öz-özüne, "Gördüňä bir geçi, etin iýde gaçy, näme gerekdi üçi, çarwadar bolýamyň waharman" diýip ýene gidiberýär. Barşyna öňünden bir goýun çykýar. Möjek oňa bakyp, "Goýun, men seni ýemäge geldim" diýär. "Goýun iýseňe ören gowy möjek aga. Men çölde haram ölenimden seniň ýaly güýçli haýwana horuş bolanyma begen ýerin. Ýöne meniň oňat bir oýnum bar, men saňa şol oýny edip bereýin, onsoň iý berersiň" diýär. Möjek, "Onuň ýaly oýnyň bolsa, han göreýli" diýip dizine düşüp ýatýar. Goýun tarp edip öýlek bökçekliýär. Şol barşyna hem depeden aşyp, oba taraf gaçyberýär. Möjek köp gözleşip, özüniň aldandygyny bilip, "Gördüňä bir goýun, etinden iýde doýun, näme gerekdi oýun, oýunjy bolýarmyň waharman" diýip ýene senkildäp gidiberýär. Şol barşyna öňünden bir at çykýar. Möjek ata bakyp, "Men seni ýemäge geldim" diýär. At, "Eger möjekligiň çyn bolýan bolsa, meni ýemäge hakyň ýokdur" diýär. Onda möjek, "Näme üçin?" diýip soraýar. At, "Mende möjekleriň padşasyndan hemmeňde buyruk haty bar. Ol hatda möjekler meni ýemekden gadagan edilip ýazylan" diýär. Möjek, "At dogan men gaty ağaçdyryn, her zatda bolsa şol haty bir göreýin" diýär. At, "Ol meniň arka aýagymyň topugynda berk edilendir" diýip möjege sol aýagyny görkezýär. Şol wagt möjek atyň arka aýagyna eňilýär welin at ýagşyja çemine salyp goşa toýnagy bilen möjegiň maňlaýyna depýär. Möjegiň iki gözü patlap çykýar. Möjek şol ýatyşyna şöyle diýenmiş: "Gördüňä bir at, etin iýde ýanynda ýat. Mullamydyň, muftimydyň, nä janyňa gerek hat? Ey vay gözüm, ilaýtada çep gözüm" diýip özünden gidip galýar. Bu destandan her kim bir türlü netije çykarýar. Şonuň üçin hem munyň netijesini adamlaryň özüne goýýar. Umyt etýän sizlere gyzykly tamam bolan bolsa diýip. Dostlar, ta ýene gelecek video çelli hemmeleriňize kudratly güçli Allah Taala tapşyrýan. Nide bolsaňyz hoş sag aman ýaşaň. Allah